Ähä düýn Sapar Yklymow Sapar Yklymow öz Widub kanalynda bir sany Halkyň sesi diýip ýa ýene bir zat diýip bir zat goýdy. Onsoň esasy, ýagny dokuz minutlyk wideodan iki mundyny ýaňky posola goýýarlar, galany ýedi mundyny maňa ýüzlenýärler. Ýagny iň soňky popitkalary meň garşyma etdik hereketleri. Biziň etýän hereketimiziň öňüne geçjek bolýarlar. Özlerem özi geplemäni başga birini Hormatly gepletýärler. Muhammet Düýeji ýaşuly. Eger sen düşünmeseň gel menden düşün. 40 ýyllap meň tejribam bar. Iki sany rewolýusiýany gözüm bilen görüp aktiw gatnaşan ýolbaşçylyk eden. Seň etýän seň islek zatlaňam hiç haýsy asy bolmaýar bilgin şony. Sen halky köçä çykarybilmeýäň. Yklymow 52 eýläk beýläk gurnasyň. Yklymow öň pereworot edip geljek boldular. Öň Boris Şyhmyradow dagy bilen dil duşuryp prezidenti aýyryp özleri höküm sürjek boldular. Bolmady. Indi oppozisiýa gelip daşary ýurtdaky garyp adamlara ýardam berip bilsek diýip. Biziň funksiýamyz dä ol, inim. Biziň funksiýamyz dä ol. Ýöne syýasatçyň işi o däl gelip pul ýygnapda baryp ol. Ondan soň seň nämäň galýa gelip. Indi gulak Sapar agaň başyny tutup alyp barýan işinde diýýär. Haçan Sapar aga şuňa goşulyşdy? Bar meň wideolarym gör. Eger bilmeýän bolsaň inim barda gör. Bar kimiň çykyşy köp kim näme diýipdir. Kim nähili öz durmuşyny şuňa goýupdyr. Gürrüň munda däl. Her haçan gelse hoş gelsin biz begenýäs. Geçmiş bilen işimizem ýok. Ýöne diňe men diýsem şony ediň diýjek bolsa meň telefonym bilmeýärmi? Näme beýtdirip gizlin başga adam gepleşip şu zatlaryň öňüne geçjek iň soňky popytkasy. Şol üçin gelip gepleşamaly, ol hormat goýanak, oň düýbünde başga zat ýaty. Biderek kellesindäki hawalardan ol ýokarda uçup ýörmekden düşsün aşak, onda ýuwaş-ýuwaş Yklymowyň özüne-de bararlar. Pikir etme barmarlamyka diýip şony. Köp adamla sorag döreýär kellesinde.